Salam mehriban dostlar, gowmya delen janyňyz sagmy her biriňize berk jan saglyk arzuw edýän. Mehriban dostlar, şunu men dogrusyny aýtsam, şu internetde bayram allalif barada bir video gördüm dary. Şol oglan awariýa bolupdyr, soň balisa düşüpdir, ýene näme edipdir diýip Muhammed Düýeç çykyş etdi. Soň ondan soň ýanky keçekelle akbel tapar çykyş etdi. Gynanjyny bildiren boldy, ýene näme edem boldy. Bara diýjek bolýanlarym, men şerde bir şeýle bir zat aýdasym gelýärdi. Bir zat aýtdym ters düşünmän, gatan görmän. Indi düşmanyňam bolsa bir ýagşylyk etmek her kime başartmaýar da. Bir ata-babalarymyzyň bir sözü bar. Daş bilen urany, aş bilen ur diýip bir nakyl bar. Aýtsak bolýanym, şu Muhammed Düýeç ýanky men paýpandym ma diýe, ýene näme ma diýip bir gurulady, planym ma diýdi. Men ýanka kömek etjek diýdi, pulum näme etjek diýdi. Men endi şurada dogry aýdaýyn da, ol adama zırrıtyn ýalançy, kezzap, maşyny gördüm. Endi mehriban dostlar aýtsak bolýan, eger şoňa kömek etmek isteseňiz, mening size berjek maslahatym, dogry, naprimер, bir Türkmeni diýeni, Türkmen diýip bir söz bar da biziň ata-babalarymyzdan gelen bir sözümüz. Şoň üçinem şol adamy tapmak kyn däl. Lüboy şu Türkiýede traumatologiýa diýilen ýeri bar, trampunkt diýen näme balysasynda jaň edip, Bayram Allalif diýip sorasaňy tanamaýana ýokdur. Eger hakykatdan şol adam balysada ýatan bolsa, barın kömek edin, eliňizden gelse, isteseňiz ýagşylyk edin. Ýok, isleňiz ýokmy, kömek etme, ol siziň özüňize bagly, öz etjek işiňiz. Ýöne mene bir berjek maslahatym, bir Türkmeniň bir sözü bardy, gadymdan gelýän bir rowaýatda, şeýlerek bir söz bardy, iki goňşy ýaşapdyr diýdi. Ana bir goňşy ýanky goýuna baryp diýen, şu kapsynyň öňünde diýen, musor doldurup koyupdur diye hemme zat diye çeleğin içinde diye de beýle goňşulamadyr ýanky arap talap zat edip diye soňam diye içine diye üzüm püzüm alma palma onu mun salyp koyupdur diye de dan gatdaly 3-nji goňşy soraýar näçe muny beýtdiň diýende her bir adam özüniň içki dünýäsini, durmuşyny, häsiýetini görkeler diýipdir diye. Edil şoňkyýalyk siz hem öz içki dünýäňizi, häsiýetinizi görkezip bilerdiňiz. Şoň üçin bir mehriban adamlar gelin bir başarta bir ýagşylyk edelim. Eden işine adam pişman eder, belki de eden işine adam ökünür, belki de bir towa gelir diye. Şoňkyýalyk dünýäde ýalňyşmaýan adam ýok, biz kim? Biz hiç kim. Allah Taala biziň günämizi geçýär. Hudaý biziň günämizi geçip dur. Onda biz bendeýäniň günäsini geçmejek bolsa, onda biz kim? Biz hiç kim berdi. Eger aýdýan sözüme dogry we dogry düşünýän bolsaňyz. Sizden uletçe haýyşym, mehriban dostlar, adalatly, mehirli, paýhatly bolup hereket edelim. Agzy bir bolup, jem bolalım. Yeri gelen yerinde, birek-biregimizde, islendik ýurtda bolsa, gallaw edelim, kömek edelim. Dogry, Bayram Allalif ýurdy, tanqidlap görledi. Bayram Allalif biziň halkymyz bardy, her kim ýalan gepler aýtdy. On aýtdy, mun aýtdy, ýene näme etdi. Ýöne ol adam. Şonu ýadyňdan çykarma. Ýalňyşmaýan adam ýok. Hemmemiz hem ýalňyşýar. Men hem durmuşda ýalňyşdym. Siz hem ýalňyşansynız durmuşda. Men onu bilemok. Ýöne kömek etmek isleseňiz, şu pul meselesine gerek gelende sizden bir etjek haýyşym, barın däni öz eline berin. Öz eline berip şeýle kömek edin. Benim size berjek maslahatym ana şol. Bilse biler gadryňyzy. Eger bilmese, onu ýokarda Allah bardyr. Allah biler gadryňyzy. Süri aksaksız bolmaz. Ýöne senin bir elin işlemeýär diýip, sen şu elini kesip aýryp zyňasyň ýokma. Şu sözde dogry düşünmeli. Sizden haýyşlyk elimizden gelse ýagşylyk edin. Öz medeniýetimizi, Türkmen däpde surlamagy, ýaşyl tuğumuzy alasmandan parladyp, agdy bir 5 veren, 5 dogan bolup hereket edin. Hoş sag bolun, janyňyzdan sag bolsun, öz janyňyzdan gowy bolsun. Ters düşünmän, bagyşlan.